Kıyasada bir kiçik rivayet ayet berjek. Bilmiyorum. Birinin kıydı mektep utar diye. Mektep utarından soň onun yankı kıydına kakasya kıydın sen oku utardın bir aşağı utardın ben sana diye soğudum ma diye. Oğlum al ya da ne diye şu maşinini ya sana soğut berene. Oğlum koyunca maşinler var ekan. Barını diye koyuna maşinler satılan yere al gitti. Satmaya çay gitti ya diye. Bar ya oğlum katık $1000 aile siktirler. Onu gelip bir kaka bula işte adam olanok dine $1000 verecek diyorlar diptir. Öyle onu diptir. Barını diptir. Avta salon al diptir. Maşin yankı yarşılyan hem köp maşinlan saklanyan, köne maşinlan saklanyan yerine. Barptırlar olen mara. Şu maşin ne çalacak dedi. $100,000 diye. Ondan Allah gelip kaka $100,000 alacak dediler. O neyle böyle olayar diye. Olam diye ana durmuştu da şeyle kıydım diye. Kaçanla diye şu bir iş edip yorkan diye. Sen diye seni etmeseler diye. Onunla sen taş kurşoğun sen yerin derler diye. Sen kadrını bilyerlen yanına git diye. Seni kımmat sayarlan yanına var diye. Ana sen şonda kımmatlı olarsın diye. Sen özüňi kımmat saymajaklan arasında sen näkel yalpılacak olay barabir bakan teňe. Salam dostlar, bir yine sowgat bermemiz dowam etýär. Şu gerek bir de sowgat goýup gidipdirler. Bir ene hemde ata berim diýip şu sowgatlary. Şuna bir maşgala geldi bizim netibämizde çağıjyklary bilen özleri bilen. Assalamu alaykum ağam. Nädeýärler? Assalamu alaykum gelneji. Seret Maksat Halmuradov gaýş etdi bizden. Şular ýaly bir hakyky aýdara zady bolsa adamlar bir gowy pikirler bolsa şonu ýetirme üçin ýazýardy şunu. Şey diýdi. Bütün hakda ad yazılyar. Ruhsat bir vazfanı yadayın kaka. Dostlar, indi şu sowgatlar nereden gelýär, şonu düşündüresim gelýär men. Esasy men artistlerden, aýdymçylardan we dostlardan goýdurýan, men tanaýan adamlardan, ýürekdeş adamlardan. İkinciden hem men kontraktlanma, belet film bilen, sale kampanya bilen, ýa-ni kurt göndürýän firmalar bilen, altın gümmet bilen şolary, şolaň adamdan goşurýardy, reklam hökmünde. Üçüncüsü edil ýan hyýaly adamlara ýetiretmedi gelýän. Ya men pikirimçe, gören gowy pikirler bolsa, şonuna goşuryp berýän bolsa, ýa-ni agdy birlik barada, birek söýügi barada bu pikirler ýetiresin gelýän şu zatlar aýtýan dostlar men ýalňyş düşünmem. Prosto tak birine kömek edesiňiz gelse ýa sowgatlaryňyzy uradasyňyz gelse özüňiz berin. Maň uratmaň dostlar. Gaýş edýän şoňa dogry düşünüň. Men gijijek sowgatlar berýän. Spesialna kän goýduramok ul sowgatlar. Men üçin esasy aýdylýan söz wajyp. Janyňyz sag bolsun dostlar, düşünýäniň üçin. Merhaba dostlar, biz yine Baka Media Show'da. Merhaba dostlar, biz yine Baka Media Show'da aýdym saz barada guruldaşyk. Bizim bugünkü mihmanymyz şu Owadan Gyýyz we Zülfiýa. Salam hemmäňize. Täze proýektiň maslahaty şumat. Berde Dowbek. Gidip atýar Dowbek. Merhaba dostlar, Zülfiýa bilen gaty gyzykly. Guruldyra dowatýar ýakynda gowy täzelik bolmagy mümkin. Biz bilen galyň ha. Nesip bolsa elbetde. Nafise meden soraşyp bari koşan başmak panik bolsa. Sonra aýdaýyn şu. Aýdaýyn. Denarın küçük kalbi, ruhi owadan olandan, bahtly olandan, arasynda täp olandan adam owadan. Geçenlik kiredýär. Şoň üçin sunugy adamlaryň denarlary, o denarlaryň köpsi owadan dinetler. Yürekleri owadan, ruhları owadan. Znaç owadan näleri özüm bileýdi arkadaşlar. Toýulaşdyr. Kapyňda ne toýdyk geler. Häzir şu ýerde ilkinji sapar tägaýdylan biri bar. Täze döredlen aýdym. İlkinji sapara ýerine ýetirdi. Aşdyna lipa gatly.